Bismillahirrahmanirrahim. Her beruz nebinet şeppere çeşm, çeşme-i aftap ra çe gona. Kör syçan gündiz zady görmeýär. Ah, günde näme günä bar, oň gözi görenak. Günde günä ýok ki, gün ýalkymyny seçip barýar. Oň gözi görenak. Ger beruz nebinet şeppere çeşm, çeşme-i aftap ra çe gona. Kör syçan ki görmeýär. Aýp gözünde, günde näme günä bar, o ki nurun ýalkymyny seçip otyr. Adamyň içi garalygy, adamyň göripçiligi, bahylçylygy imandan-da alyp galýan-ha adamy. Bir owadan ulamalaň mejlisinden alyp galýanlygy dursun, owadan tefsir klasla, Resulullaň zindiginamalarynyň gürrüňinden galýanlyklary dursun, nesip etmeýänligi adamy imandan-da alyp galýan-ha. Bes ol adam aýdýa, zäfi imany bardyr. Ol adam Hudaýyň dinine hormat goýasy gelýän däldir, ta inki ähline-de hormat goýýan däldir. Ähline-de hormat goýýan däldir. Dine hormat goýýan adam din ähline-de hormat goýýandyr. Sahabalar ýanak. In jigerha hun neşud ne ez sehti est, Heýret u meşguliý u betbehti est. Hun şewed ruzi ki huneş sud nist, Hun şo an wagti ki hun merdud nist. Aý berekella! Aý Allah seň jaýyň jennet etsin Hezreti Möwlana. Biziň jigerlimiz, biziň bagyrlymyz Hudaýyň yşkynda asyl gan damanak diýipdir, Hudaýa aşyk bolup. Näme diýip? Aýa biziň ýüregimiz gatylykdanmykan? Ýok! Gatylykdan nä, nä es-sahtiýäs, gatylykdan däl diýipdir. Onda näme diýip biziň bagyrlarymyzdan gan dammaýar Hudaýyň yşkynda? Heýret-ow, meşguliýow, betbahtiýäst. Onuň-munuň göwnüni görjek diýip, halal-haram ýoluny gözlemäni, palanyny güldürsem bolýa, palan gyzy ýa oglany güldürsem bolýa diýip, tamam şoňa meşgul bolup, belki betbagtlyk bilen heýranda bolup, aňta-taňta bolup dünýeden geçip gitýär diýipdir. Yzyndan-da bir ders aýdypdyr, Hun şebed ruzi ki huneş sud nist, hun şo an wagty ki hun merdud nist. Ýöne muny aýdaýyn diýipdir, Kyýamat gününde Resulullah jan eýni huş mahal mes biri-birimiziň arasynda duşsa, kyýamat gününde Resulullah-da turjak, biz-de turjak, aramyzda Resulullah boljak. Eýni hu Resulullah sahabalaň arasynda ba bolşy ýaly, kyýamatda musulman kafiriň arasynda Resulullah boljak. Şonda görende hemmämiziň Bagrymyzdan gan akjak, ýöne onda gan akanyň peýdasy ýok. Şu mahal bagryňdan gan akdyr, näme akdyrsaň peýdasy bardyr diýipdir. Hun şebed, ruzi ki huneş sud nist. Kyýamatda Allah Tagalaň azamaty orta gelende, Resulullah jan orta gelip görünende, şonda gan akjak bagrydan. Onda ýöne haý, peýdasy ýok boljakda. Onda 100.000 gezek Allah Allah diýseň-de, Ýarym ryýallyk sogap berilmeýär. 100.000 gezek Alham Kulhuwalla okysaň-da, eger-eger aýtýaňmy, aýtmaýaňmy diýilmeýär kyýamat gününe. Hun şo, an wagtiki hun merdut nist, şu mahal gözüňden ýaş akdyr, şu mahal Allaň yşkynda bol, şu mahal Resulullaň mähebbetinde bol. Oňam näme bolar? Bir kösenmek ýaly-da, hiç kösenmek däldir. Gönenip dünýede yşk bilen ýaşamaly. Dünýeden geçeňde-de tamam Hudaýyň rahmatyna düşmeli. Ine, öz aklymyz orta oklap-da, haýyrlanybermeli-la. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.